O men o 100 dollarlyk türsügim ýyrtyp näme o meniň prostoý türsük geýdim. E bu normal. Bat ýok gelişjek bir jeza bersene normalny. O islama bakjaňa bara. Altı gül, Öyle- altı gül, altı gül, altı kişiden altı gül arkadaşlar. Birer gül hadi arkadaşlar. Gül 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 gül. Arkadaşlar gül. Arkadaşlar gül hadi beş kişi, beş kişi, beş kişi, beş kişi. Ne oldu? Arkadaşlar iki, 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 son bir, son bir, son bir, son bir, son Una bir. meňzeş. Mergen gül. Hä? Una meň una meňzeş gara bir zadyň barmy? Una meňzeş un garamy? Gara un ba- una meňzeş gara toz tozan bir zat barmy? Ýok una meňzeş zadym ýok. Ulan çykyşyma. İki katı, iki katı, iki katı. Ýok ak. Gara bir zat Arkadaşlar, tapsana, o kadar iki katı. o kadar o Gel. kadar Arslan teşekkür ederim. Haydi arkadaşlar. İki, iki katı, iki katı, iki katı. İki kat ya. Arkadaşlar iki katı. Gyzyl burcu näme etjek? O yoga. Barmy ýokmy? Barmy? Ba. Muratjan gitdi. Daway alyp gel onda resk bol derrew. Näme etjek? Aýtjak ondan bar. Diýip bilýän näler? Demir oýunma. Iýdirjek däl, bar alyp gel sen. Arkadaşlar hadi ekrana çift tıklayalım mı arkadaşlar? Parmaklar Murat, bas çok bas bas bas. Malika ýag getirip ýüzüňe ýag çalay. At eliňe çykarmaklaryny şeý zol gezip eliňe Allaý salam. Ýag çalay ýüzüňe ýag. Barmaklaň oglanlar. Yağ çalayın o nähili bolýara? Ýag ýag ýag. Sürteýin mi yağ? Ýüzüňe. Gözüňe çal gözüňe. Tektir gülüm. Oh oh oh. oh. Hayırdır? Bol bala. Ýok. Bol nah goý, bol Yzda bala. barýas, yzda barýas, hemme zat hiç utmaly birden. Ha, jeza çekdirer görün. Murat janım gitdi, ýokdy. Barmaklaň! Işan, spasiba Işan. Minnetdar köp köp. Ýagmyş o. Yine yağ yap. Goý ýüzüňe. E ine Bak sürjek yok, diýýän, bak kuýup yok, bilmeýän bak hemme yok. zadym ýag bolýara. Sürt diýdiňe. Bolubersin biziňkem ýag bolýar. Bak Ne? sen arasında. E, Tip bolsa Murat gel şu tarapa haý şoňa atma. Gitdi Murat gitdi utulýar. E, utul inşallah. Какой привет, такой ответ. Mary teşekkürler Mary. Ey utul ýag esinler. Ýokmy eziz adamlar nä göte goýmaňlar ow. E bu F görünmeýär bärde. E bir ka tapawutda birje ka tapawut. Nujel bir ka çykan oý bizden gaýrat ediň. Em Sokduň öýdýän Mergenim. Bu barmagyna salmadym sen. Bagyş çyksaý brat o utul ýaňy ýaly bolsa bunlar bilýän utul Mergen çok çok adam. 10 sekund. Mergen çok çok adam. Mergen ul. Tur. Ay Mergen ul ne soktun beni? Jeza jeza däl o o jeza. Ýırtık makan, ekkilen ýırtık makan. Daway ýörü. Ýag sürt diýmediň mi? Näme ýüzüňe ýag sürtdüň şu? Ha? Jezam şu. Ey jeňam muňa seret. Muňa seret. Ay bolup dur menem şu seň etişiň ýaly ederin. Aýt. E sen aýdan Mergen etme. ul. Şaklyk etme. Mergen ul berbat ýoga ber. Daway ýak ýırtık makan ekkel. Bar yumurta ýar. Kelleňde. Näme ýumurta ýag? Men ýüzüňe ýag çal. Sen burç çalmadın gözüňe. Sen gözüňe burç Ey çalmadın. sen maňa ceza ber. Demişsin. Ýüzüňe süreniň ýag şu. Çalmadın. Allah Kur'an çarpsın yağ. Şermende tremen sene, bolun ey. Bol şermende tremen sene. Allah Kur'an çarpsın yağ şu. İnek seret bebek yağı. Batyon ýırtık köýnegi ba. Allah Batyon şu çarpsın. açyk ýyrtdyrdım men. Seret ine trýapka. Şonuň ýyrtsana bat ýok gymmat diýer o maýkasy pahyrjygymyň pulum ýok diýdi. Ine seret ýag. Ine gördüňmi ýaglygyny? Ýa ýaňky maýkasyny owadan maýkasyny görüň şoňunda. Benim normal. Ýaňy hälem ne Adnan Oktar bolduň ne bi näme ýöne ýüzüňe çalyp süpürip. Özüň aýtmadyňmy sürt Başda diýip? bereňde gowy jeza bermeli ekeniňdä ýag çal nä lýuboý ýag ýagdyr-da. Özüň aýtdyň ýag sürt diýip. Sen guý demediň, ýüzüňe ýag sür diýdiň. Sür diýdiň men. Näme guý diýdi? Sen guý diýmediň Islam, daway dogry oýna. Sen ilkinji sap birinji sapar men bilen Aç otur, aç, bat ýok. Aç şo ýyrtyk makan göreli. Ýumurtga ýok diýýär öýde. Bor onda ketçap, ýok zubnoý pasta getirip gözüň tekine sürt. Otur ana şonda PK boýunça. Bat ýok. Dur ýeriňden göreli-le, göreli-le ýyrtyk maýkaňy. Turup otur-da. Tur, tur. Çekmeýda. Daraýna, duraw. Darama tüýüň, bize tüýüň gerek gä. Süýşiýda. Näme oğlum, näme gerek saňa? Owadan ol otur, bol. Bol gözüň tekine sürt özüňe. Bol bat ýok, al. Aldymy? Istek barmadymy? Bir BK boýunça otur. Bat ýok görnüň owa sen normal. Biraz kamerany daşlaşdyraýyň o geçen kelläň şeýdip otyrdyň. Sürt muňa biçi sürt muňa biçi sürt. Sürtükle kelläň açyk. Begeni, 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 hemmemi begeni. Ile ýaňky gyzyl burç burnuma gitdi. E, zubnoý pasta ýaman zat da. Meniň glawna hiç zubnoý pasta. Mergen bilmen sokdy da şoň üçin burnuna gitdi. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın lütfen. Begeni ýapalyň, begeni, begeni. Häzir otursaň mara Malika. Ha. Üç sany türsüň getirersiň birini ýyrtarsyň şoň haýsyny saýlasaň. Bor. Barmy? Yo üç tane get ben bir tane getirjek. Näme üçin men üç tursam bärde gitgezi? Aýyp. Men haý haýsyny saýlasam şony ýyrtarsyň gorkuz. Aýyp. Ne aýyby? Aýyp galdym götümize çenli açdyk şu İslam seret men gazansam götüňdäki türsün hemmäniň içinde çykaryp kelläňe geýýäň. Bol. Ne alak? Onu senem mi? E, men näme diýen, sen näme diýen amur? Nirde? Ondan sen de sen türsün getir diýip men näme üçin? Gazansam ýalaňaç oturýaň şu taýda. Et şoň bilen şo deňmi? Ýok, sen kakoý priwet takoý otwet sen türsüňi ýyrt diýýäň. Menem aýdan türsün kelläňe geý diýýän. Men näme üçin? Deňmi şo? Eý men enem gören ýok Tursulam nime üçin millete men Tursumy görkezdim men jelep bunda edip. Jelep bolanda. Ne? Özelime dedik o. Utulsam utulsam Tursumy kellä geýýän ha sen tursam tursun getirip ýyrtýan. Aa zwan sen çağırdyň ay Hasanyň zwan sen çağırdyň ha. Hasan ne bir saat ýaň näçe otuldum onda? Ýanjy jaň etdiň ha efirde ýesli ço. Häli jaň etdim şu wagt geldi. Begeni ýapaýyn, begeni, begeni arkadaşlar, begeni ýapaýyn jezaly. Arkadaşlar inşallah. Arkadaşlar ekrana tıklar mısınız? İnşallah biri gelir ha inşallah. Arkadaşlar yayın ben ya. Dur Jelep bolma. Jelep bolma maksat däl. Tabi tabi. Jelep bolan biler bilýän Ýa ber ýerlik söz bar, ama şöyle aýt gel tentek. Aňsat däl şo pahyrlaryň işi meni aňsat duýdamok. Ýene bäş. Hasan emmi! Ýa çekýän ýerden görýän okmaý. İki katı, iki katı. Ma, ma, ýyrtýas, kirpik ýyrtýas. Hasan emmi yazıyorum koy. Yakup. Dur dur oğlum bollu bollu bollu. Hasan dur hazır. Suraç olma mümkün suraç gelme mümkün Hasan Ekem. O 28 level kutlu olsun Ekem. Tayla ver. Meryem senem jündüň taýynda götüňdäkini adam. Götüňdäki bolanyny taýynda senden. Sen bizde döşüň akyl ýok ekena hiç gylyň aýyrdýaňmy döşündäki? Agynda darap otyr açma. Wal berýär bu döş. Bar teşekkür ederim. Ama ýetip bolmaýar ha. Sag bol janym Allah razy bolsun. Indiki PK bar Malika ikimiz bolaýla. Siziňem Mergen Gül bilenem bat ýok bolsun. Ýok ýok. Ýa-da Mergen Gül ikimiz bolaýly bat ýok men bat ýoga jeza berjek. Bat ýok men jeza berjek. Atabaý kim aýol Atabaý diýip ýykdyň aý bratok ýene. Atabaý men geljekki adamym. Azar bermäň. On bäş sekund. Haçan başladyn? Malik ikimiz üstünde ölçüp ötdüm ha. Men haçan tapladyň sen ya? Ataş. E normal jeza beriň, gaýrat edip barabir gelişjek jeza beriň. Atam minnetdar. Bak Bolýar. ýok, Ýaňky burçy gaýtalaýaň Mergen. Malika getir bar. Ýaňky burçy gaýtalaýaň diýen. Ýok, bak, Hudaý bar, burnum gözlem bile awap, Allah kesin awap dur. Malika bol. Hudaý bar, ýüzüme de zatmy şekes şikes bermez ýaly etsene bir zat. Ýüzüme köpük çalyp oturyp, dikip oturaýyn. Bar. Bar bol. Ne? Pürsün getir. Ne? Pürsün getir. Nime üçin getiremem men öz elime? Men otursan kelläge ýaň diýdiň, senem ýyrtýan diýdiň. Saçyňa kraska barmy? Kraska Ýok. barmy? Barmy İslam? Oý, jilbiýän men tursum getirip bilemem şöyle indi men giýen tursumy. Geýmeýäniň ýokmy galan gaçan? Ey gözüm ataman ne mersin salfetka barmy? Ol bat ýok normal jeza ber. Göz gitdi. Ah bir maňa geler İslam wah. E men internetim gowy işleýärmi şu wagt? Jogap berýäs işleýär şo işlemese jogap berip bolýarmy? Bolmaýmy? Goý. Bol bol normal jeza ber. Sene bol. Uzatma bol. Başga bir maýka getir-de ýyrt bol. Umytka bir girgin skeýiň ýaşaýşynda tur. Senem iş işliň ýyrtaý Malika gowja işliň bar bolsa bir işliň getir. Türüskden geç. Onam işlik bar. Gije geýilýän bar o seksualny. Daşyndan. Bilmeýän maýkalama zyňdym da geçen wara zyňdyň maý. Bilen bolsa bilmän goýardym saňa. Bar Malika bar. E jilire men sen İslam. Men çykar. Men çykar ýa maýka boldy Mergengül. Ee sen şeyde otur. Normalny daway ceza edeliň normalny. Bu gyzyň sikeýiniň hayatynda bir ubitka bir düş bar getir daşyndan geýilýäniňi. Daşyndan geýilýän näme zat ol? Böyle eşek ýaly aňyr. Eşek E ýaly a aňyr. e a e a Yo dur ey narman çekay jezany o eşek ne elçik. Nähili edeýin onda? Geýmez ýaly Mergengül dikip zat edip işe geýäýmegin soň ow. Gel how. E jezany narman çekýäň we Malika? A bor nähili çekeýin? Om bolup yňňala aýakda eşek ýaly durup yňňala bar eşek ýaly dur. Bol. Bol Malika bol. Zyýan ýok aňňyrt goýber. Bular bularam aňňyrdar häzir. Bularam aňňyrdar häzir. Bat ýok alsana. Emedekläp, emedekläp yňňala bol. Emedekläp bol. E çekäý-de, seret näle bile.